Gepleyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Ortiýetiň prezidenti Vladimir Putin'i Damaska berýän goldawy üçin tanqid etdi. Obama CBS telekanalynyň 60 minut adly gepleşiginde söýlen sözünde Damaska goldamak bilen Putin'iň erbet ýol başçylygy görkezýänligini belledi. Temany habarçymyz Arat Perweşiň maglumaty bilen dowam etdirýäris. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obamanyň aýtmagyna görä, Rus prezidenti Vladimir Putin'iň Damaska'yı goldamagy onuň ýol başçylygynyň yaramazdygyny görkezýär. Moskwa bolsa fitneçilere karşı görüşine özüniň kanuny hökümeti goldaýandygyny aýdýar. Obama 11-nji oktýabrda Jenap Putin diňe hawp salmak bilen özüniň ýeketäk ýarany Siriýanyň prezidenti Beşar al-Asady aýagy üstünde saklamak üçin inni öz esgerlerini, öz goşunyny bagş etýär dedi. Amerikan prezidenti CBS telekanalynyň 60 minut adly programmasyny eden çygyşyna olaryň bu işi etmegi güýçlüliginiň alamaty däl dedi. Aşağıda yatan krizisin çözgüdünün talep edýän zadynyň täze hökümete geçmekdigine esasy aktyorlar düşünmeli diýip Obama 9-njy oktýabrda ýazga alynan interwýuda aýtdy. Munyň ýok ýerine iş ýol almaz. Aýdyrşyna görä Siriýanyň hökümet güýçleri 11-nji oktýabrda gozgolanyşlara karşı seweşde efesli öňe gidişlik edipdir. Muňa hem sebäp bolan Ortiýetiň urýan hawa zarbalary. Hökümet güýçleri Demirgazyk Gunmatar vilayet Idlib bilen Hamada öňe gidişlik edýär diýip 11-nji oktýabrda hem Damask hem de opozisiýon aktivistler aýtdylar. Putin 11-nji oktýabrda Ortiýetiň döwletiň eýesligindäki Russiýa bir telekanal tarapyndan ýyly ýetirilen interwýuda Moskwanyň maksady Siriýanyň prezidentiniň kanuny häkimetini durnuklaşdyrmak we Siriýada syýasy egleşik üçin gerekli şertleri döretmek dedi. Halkara teröristlerinin bir diviziýasy paýtagtyň golaýynda durha Siriýa hökümetine gepleşige köp isleg bolmaz. Ol özüni öz paýtagtyna gaby wasyna duýar diýip Putin aýtdy. Rus prezidenti Moskwanyň Siriýa gurýer goşunyny iýermejekdigini ýene bir gede gaýtarady. Ol şeýle hem Ortiýa hawa zarbalaryny İslam döwleti atly toparyň jeňçilerinden has köp aram opozisiýon güýçlere gönükdirýär diýilýäni inkar etdi. 11-nji oktýabrda Ortiýet öz uçurlarynyň geçen 24 sagatyň içinde Hama, Latakiýa, Idlib we Raqqa vilayetlerine 60'dan adyk zarba urandygyny, muny hem esasy nişananyň İslam döwleti topary bolandygyny aýtdy. Siriýanyň opozisiýon güýçleri bilen gulmatar hökümetler bolsa Ortiýetiň İslam döwleti atly topar bilen hiç bir ýetişigi ýok, gozgolanyşy toparlary nişana alýandygyny aýtýarlar. 11-nji oktýabrda Siriýanyň döwlet telewiziýasy bilen Britaniýada ýerleşýän Siriýanyň Adam hukuklary obserwatoriýasy hökümet güýçleriniň Idlib vilayetine taleskek sebetini ele geçirendigini habar berdiler. Demirgazyk Gunmatardaky Hama vilayetinde hem rejimiň güýçleri bilen Liwanyň şaýy milisiýasy Hezbullah'nyň Elbasa şäherini ele geçirendigi aýdylýar. Köplenç Hama vilayetinde iş alp barýan gozgolanyşy topar Sepatul Şamyň harby bürosynyň başlygy Abu Hamed hökümet güýçleriniň tanklardan, agyr artilleriýadan we täze yer raketalarynyň peýdalanyp öňe gidişlik edendigini bildirdi. Washington Asady häkimet başynda galmak üçin öz halkyny gynanýanlykda aýplap, ol Siriýada uruşdan soňraky hökümetiň bir bölegi bolup bilmez diýär. Ortiýet bolsa Amerikanyň bu pozisiýasyny reddedip, İslam döwleti toparynyň jeňçilerini ýeňmek üçin en gawy mümkinçilik Asad bilen onuň goşuny diýär. Habarçymyz Arat Perweşiň maglumatlaryny dinlediňiz. Habarlar gündeligimizde bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Azatlyk Radiosu Türkmenistanda işlejek fotojurnalist gözleýär. Biz bilen işleşmek isleseňiz Azatlyk Radiosu bilen e-mail ýa-da telefon arkaly habarlaşyň. Elektron poçtamyzyň adresi hat e-mail belgisi azatradio.org. Moskwadaky telefon nomerimiz 7-926 236 0455. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk Radiosu elektron poçta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron poçtaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi Medduot
e-mail belgisi gmail.com adresimizde. Şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiniz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepliýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Owganystanyň Demirgazyk gün bataryndan gowuşýan maglumatlarda söwüşçileriň Batkyz vilayatynyň üç etrawyna hüjüm edenligi habar berilýär. Bu etraplar hem Owganystanyň Türkmenistan bilen serhediniň goýynda ýerleşýär. Owganystandaky habarçymyz Şamerdan Gulmurady regiondaky soňky ýagdaýlar barada habar berýär. Gunmatar Awganystanyň Badygyz vilayatynyň Abkemeri we Muqur adly etrabynda Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda çatışyk boldy. Balamurgap adly etrabynda da dartgyllygyň barýandygyny yerli resmiler aýdýar. Abkemeri adly etrabyň Zemap we Kennegul adly sevti jeňçileriň kontroluna geçipdir. Muqur adly etrabynyň hem Heçke we Seň Ataş regionuny jeňçiler basyp alypdyr. Muqur adly etrabynda jeňçileriň Awgan güýçleriniň harby postlaryna hüjüm edendigini Badygyz vilayatynyň polisiýasynyň başlygy Welijan Serhedi aýtdy. Etrapda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirilýär. Ençeme jeňçi çatışykda helak boldy. Awgan güýçlerine bolsa ziýan ýeten ýok diýip komandir aýdýar. عملیات تصفیه و تلاشی انجام دادیم. جاهایی که مشکوک به نظر می رسید این مناطق ما تصفیه و تلاشی کردیم. Badygyz vilayatynyň üç etrapy Türkmenistanyň serhed ýakynda ýerleşýär. Türkmen-Awgan serhediniň goýynda çet ýurtly jeňçileriň hem bardygyny yerli resmiler aýdýar. Abkemeri etrapynda da Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda uruşyň barýandygyny Gunmatar Awganystanda ýerleşen Zafar adly harby diwiziýanyň söwüş hereketleri boýunça başlygy general Şirhemde Derbendi aýtdy. Etrapyň Kennegul adly sebtinde jeňçileriň harby merkeziniň bardygyny general ma'lum etdi. Şu ýerden jeňçiler Badygyz vilayatynyň merkezi Galaynaw şäherine de wähem salýardy. Abkemeri adly etrapyň Kennegul sebtinde jeňçilere garşy harby çäre dowam edýär. Etrap tutuşlygyna jeňçilerden arasalanar. Jeňçiler etrapy terk etmäge mejbur bolar diýip general umyt bildirdi. Düşman Kennegul paýgaý merkezi sefara mikät. Ma'lum bolşaly Badygyz vilayatynyň paýtagty Galaynaw şäherinden hem käbir adamlar gorkup gaçyp çykyp başlapdyr. Wahra şäherine baryp ýerleşipdir. Şeýle ýagdaýyň bardygyny Badygyz vilayatynyň vilayat geňeşiniň başlygy deputat Bahawuddin Qadysy hem tasdiklady. Deputatyň aýdysyça bir hepde bäri Badygyz vilayatynyň halkynda hawaterlenme döräpdir. Jeňçileriň Galaynaw şäherine hüjüm etjekdigi barada el arasynda myş-myş ýaýrapdyr. Ýöne Galaynaw şäheriniň goragy üçin Awgan güýçleri alada edýär. Yerli ýaragyl toparlarym şolorda Awgan güýçleri bilen hyzmatdaşlyk edýär diýip Qadysy aýtdy. مدت یک هفته نگرانی‌های به مردم بادغیس پیدا شده که Abkemeri adly etrapynda da Awgan güýçleriniň jeňçilere garşy güreş alyp barýandygyny deputat belläp geçdi. Muqur adly etrapynda hem jeňçilere garşy harby operasiýanyň geçirilýändigini ol ma'lum etdi. Awgan güýçleriniň hüjüminde 10 sany talip ýaralysy ölüpdir. Ençemesi ýaralanypdyr. نیروهای ما رسوایی آبکمری عملیات داشتند. Gunmatar Awganystanyň Herat vilayatynda hem howpsuzlyk şertleriniň kadal däldigi aýdylýar. Vilayatyň Türkmenistan bilen serhetleşen etraplarynda jeňçileriň ýerleşendigi habar berilýär. Herat şäherinde jeňçileriň gizlenendigi guman edilen öýlerde hökümet güýçleri tarapyndan barlaga geçirilipdir. Ençeme şübheliniň tutsak edilendigini Herat vilayatynyň resmileri aýdýar. Şaýmerdan Gulmurady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Türkmenistanda ýurdun garaşsylyk senetine taýýarlyklar görülýär. Esasy çäreler paýtagtyň paýyna düşýär. Biz şu günler Aşgabatyň dürli böleklerinde geçirilýän marşrowka ýörüşleri barada video reportaj taýýarladyk. Maglumatyň video görnüşini azathabar.com web saýtymyzda, sosial ulgamlarynda, Facebookda Azatlyk radiosy, Wkontaktyda Azat Habar adly sahypalarymyzda görüp bolýar. Maglumatyň sesli görnüşini bolsa häzir bilelikde dinläliň. Maglumaty kardeşim Merdan Sariýew taýýarlady. Türkmenistanda garaşsyzlyk bayramynda geçiriljek parady görülýän taýýarlyklaryň çäginde ýyla arasynda marşrowkalar diýilip atlandyrylýan mejburi ýürüýüşler geçirilip başlandy.
Häzir bu ýürüýüşler paýtagtyň bir taraply köçesinde geçirilýär. Geçen şenbe, ýagny 10-njy oktýabra çelini sentýabryň aýynyň ortalaryndan bäri marşrowkalar Aşgabatyň Lokomotiv stadionunda geçirilýärdi. Egerde stadiondaky ýürüýüşler 2-nji saat 16:00-dan tä 18:30 çelini geçirilen bolsa, mundan beýlek bir taraply köçesindäki marşrowkalar 1 saat 10-dan günortan 14 çelini dowam eder. Marşrowka ýürüýüşlerine döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri, harby we harby däl ýokary okuw jaýlarynyň kursantlarydyr studentleri gatnaşdyrylyp, olar da barada bir adam ýaly bolup, guramçylykly ýürüýüş etmege öwrenýärler. Bu çäre gatnaşan studentleri olaryň ak-gök renkli sport egnesklerinden tanamak mümkin. Olaryň käbir ýerleriniň ellerinde bolsa ak renkli oturuşlar da bar. Döwlet idara kärhanalarynyň işgärleri studentlerden adaty egin eşikleri bilen tapawutlanýarlar. Indiden beýlek marşrowkalaryň ýerden geçirilýändigi sebäpli 27-nji oktýabrda boljak dawarly şäherler töwülýänçä oňa gatnaşdyrylýan büdjet işgärleri ýysynden okuwçylardyr studentler bolsa okuwdan boşadylýarlar. Gepin gerdişine göre aýtsak, adamlaryň bu çäreden ýüz öwrümezlikleri üçin idara kärhanalaryň ýürütü wekilleri marşrowka gelenleriň atna at tanawyny ýöredýärler. Häzirki geçirilen marşrowkalar garaşsyzlyk bayramy münasibetli döwlet ýol başçysynyň gatnaşmagynda geçiriljek bayramçylyk paradyna görülen taýýarlykdyr. Mundan başga da garaşsyzlyk bayramy münasibetli oktýabr aýynda bütün ýurtda dürli görnüşli, dürli derejedäki köp sanly köpçüliklen çäherler geçiriler. Käderşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Reportažyň video görnüşini görmek üçin azathabar.com websaytymyzda, Facebookdaky Azatlyk Radiosi, Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar adly sahypalarymyza syýahat ediň. Aşgabatdaky marşrowka ýürüýüşlerine gatnaşýanlar diňe paýtagtlylar bolman eýtem bu çärelere ýurduň ekli welaýatlerinden hem adam getirilýär. Olar kim? Şeýlede 27-nji oktýabrda garaşsyzlyk seneti münasibetli göz öňünde tutulýan bayramçylyk çäreleri geçirilýänçä olar nirede ýaşaýarlar? Bu arada Aşgabatly ýazajy Aman Murat Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinläliň. Aman Murat, şu günler Aşgabatda Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramçylygyna görülýän taýýarlyklaryň çäginde marşrowkalar, maşklar geçirilýär. Şu köpçülikliň çärelere tutuş ýurtdan çäreçileriň hem gatnaşýanlygy aýdylýar. Olar kim? Men gurruna adat gaňyrdan başlaýyn. Mundan 10 semesi ozul welaýet merkezlerine, garaşsyzlyk çärelerine gatnaşjaklar, ýagny şonu dürli sungat nomerler, sport nomerler bilen çykşetjekler welaýet merkezine ýygnanyldy. Olardanam in faýlançylary faýlanyp her welaýetden adamdan 150-200 adam çemesi Aşgabat şäherine paýtagta geldiler. Olar 27-28-nji oktýabrda getiriljek dawarlara gatnaşmaly, çykyş etmeli adamlar köpsi ýürüýte orta okuw jaýlarynyň, ýokary okuw jaýlarynyň studentleri belli bir bölüm etraplaryň medeniýet öýlerine dürli derejedäki kurjoklary ýa-da bolmasa aýdymsat toparlaryna gatnaşýarlar. Olar 9-njy oktýabrda Aşgabat şäherine gelip buradalar. Aman Murat, çärelere gatnaşmak üçin welaýatlardan getirilýän adamlar nirelerde ýerleştirilýär? Welaýatdan gelenler esasan mektepleriň käbiriniň klasatorlary boşadyryp ýa-da sport zallary boşadyryp şo ýerde ýaşamaga umumyrak şertler döredildi. Nirtine kravat, käbirine raskardushka goýuldy. Käbirler bolsa puzoklyň edaralaryň, kärhanalaryň işlerine netlenen umum ýaşaýyş jaýlaryna apşyritýalerde ýerleşdirildi. Gözel. Aman Murat, indi şu ýagdaý şolaryň mekteplerde ýerleşdirilmegi mekteplerdäki okuw prosesine nähili täsir ýetirýär? Ol mekteplerdäki okuw prosesine öz täsirini ýetirýär. Olar bilen bellemeli ýagdaý birinjiden klasatorlarynyň sanynyň azallygy üçin öň ýerki smenada ertirki smenada okuyan, birinci smenada okuyan okuwçylaryň
klasların belli bir bölügi ikinci smene geçirildi. Yine şeyler aşırılık ýagdaýy var ya, bolmasa sport zallarına, bayramçylyk çärelerine gatnaşjakların ýaşaýanlygy üçin sport zallarına getirilmeli, sport maşıkları, klas saatler şu yerde getirip bolunok. Öne edil mektepten günnüki ya ikinci smennäki oku prosesine o diýen bir ul täsir ýetirip duranok, ýa-ni dökdüşlikler aradan aýrsak, olar oku prosesine sapaklan geçişine ul täsir ýetirip duranok. Sebäbi dawaraly çärelerde çykyş etjekler, ýertirden bellenen ýere stadionlary gidiýärler, hemde bunuň ahyrynda ýa-ni şun tamamlanandan soňra şu ýerden dolanýarlar, ondan bir mektepde artykmys gowra bolanyp ýöne ýanky klas otoglarynyň hana we sport zallarynyň bir topary ýaşaýyşyny urdy. Budur. Aman Radaga, siziň aýdyşyňyza görä, şol çäreçiler 9-njy oktýabrda gelipdir, hemem 29-njy oktýabra çenli Aşgabatda galarlar. Şu ýagdaý adamlaryň vilayetlerden getirilip Aşgabatda çärelere gatnaşdyrylmagy şol adamlaryň okuw prosesine, iş ýagdaýyna nähili täsir ýetirýär? Ol özünden belli ýagdaý ustedlerin bir ay çemesi okuwda bolmazlygy, olaryň şol bir aýyň dowamyna geçiljek hapaklary özleşdirip bilmejekdigine, ýa-da bolmasa beýne artykmys agram sarp özleşdirjekdigine sebäp boljak ýagdaý. Aşgabatly ýa-da Zaman Murat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Türkmenistanyň garaşsyzlyk bayramyna taýýarlyklaryň çäginde geçirilýän mezuri çärelere gatnaşmakdan boyun gaçyrýanlara nähili temme berilýär. Facebook, Wkontakte sosial ulgamlarynda orta atylan bu sowalymyza gelen tesirleriň bir näçesinde marşirowkalaryň mezuri gatnaşýanlar üçin agyr düşýänligi aýdylýar. Mezuri çäre gatnaşmakdan boyun gaçyrýanlara berilýän temmi barada bolsa şeýle diýilýär. Erkin Areshev işten kowýarlar diýip öz tesirinde ýazýar. Muny Madina Babajanowa atly okyjymyz hem öz tesirinde tasdiklýar. Serife Begenjowa köpçülük agzybirlik dostlar bayram bolsun, söwüş bolmasyn diýär. Hormatly radio dinleýijiler, sizi diskussiýa has aktiv gatnaşmaga çagyrýarys. Öz pikirleriňizi adathabar.com web saýtymyzda, sosial ulgamlarynda, Facebookda Adatlyk Radiosu, Wkontakte Adat Habar atly sahypalarymyzda tesir görnüşinde ýazyň. Adathabar.com web saýtymyzda Türkmenistandan derweden.net ýa-da garagum.info proxy saýtlar arkaly girip bolýar. Gepliyar Adatlyk Radiosu siz habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Mary vilayatynyň häzirki bagtyarlyk şäherçesiniň ýaşaýjysy öz ýaşaýan owasyna şäherçe statusynyň berilmeginden soň bu ýerde käbir iri diýetgalaryň gurlanlygyny, emma bu ütgüşüklükleriň owa ýaşaýjylarynyň durmuşyna oňyn täsir ýetirmeýänligini Adatlyk Radiosyna gurrun berdi. Mary vilayatynyň Bayramaly etrawynyň Odalky 3-ajy maldarçylyk savhodynyň häzirki ady bilen bagtyarlyk şäherçesiniň adynyň efirde tutulmazlygyny soran ýaşaýjysy Adatlyk Radiosynyň habarçysy Sultanat Çylwa bilen söhbetdeş bolup öz durmuşy barada gurrun berdi. Türkmenistanyň prezidentiniň karary bilen Türkmenistanyň ähli ýerlerinde millek ýerleri paýlandy ýaşaýjylar üçin. Indi şu babatda siziň bagtyarlyk şäherçeňizde ýagdaý nähilek? Ýaşaýjylar üçin millek ýerleri berilýärmi ýa ýaşaýyş jaýlary ýeterli guruldymy? Bagtyarlyk şäherçesi açylanyna ýaşaýyş jaýlary hiç ýeli jaý gurulmady. Millek yerlerem halka paylananok, paylansa adamlar şonu oňorup aljak, saljak göne şonam paylanoklar. Jaý barada hiç jaý salınmady, gurulmady. Halk közenýär. Indi şu taýda şol şäherçe diýip at berilende nämeň esasynda şoňa şäherçe berildi? Näme şu taýda guruluşyklar boldy? Döwlet ýolasy bar görkezme berenden şu taýda şäherçe adyny bermek üçin nähilek desgalar guruldy. Çagalar wa guruldy. Medeniýet öýü guruldy, owa sebet guruldy, haly toplumy diýip gurdular, ýöne ol hiç ýyl işlänok, şeýle boşdur, saglyk öýüni gurup berdi, kitapxana gurulanok, mektep guruldy, demir ýol wagdalyny täzelediler. Şodatlar guruldy. Şol guruluşyk giden döwründe ýanky ýaşaýjylar üçin ýaşaýyş jaýlary gurulmadymy? Ýok, ýekjejegem gurulmady ýaşaýyş jaýynyň. Köçeler asfaltlandymy? Köçeler asfaltlandy. Ýöne asfalt gowully, ýöne şoňa hiç ýeleki araçdaçylyga teretýän ýok. Bir nähile mota halk üçin bir ýarymdyr işgär alyp
şo owadan köçeler bir hapa yatmady ýaly şoňa bir teresseler gaty gödüýün ýagdaýda ne bir asfaltly köçeler hapa bolup ýatyr. Şäher çadyna degen ok onsoňam owaň 3den 1 bölegine suw baran ok. Ana şo suw ýagdaýyna teresseler şoňalyk geter etmeçilikler bar bolsa ilat köpçiligi arda şikayet eden okmy? Arda şikayet etdiler. Owa sebede bar baýtdylar, owa sebet bolsa etrap hakimligine gidin diye yaşayıcılarına. Halk goza etraf hakimligine gelýär, jaý ýagdaýyny düşündirýär, mellek ýagdaýyny düşündirýär, suw ýagdaýyny düşündirýär. Şonýaly gelip aýtjalar enhä bolýar düzeler diýe ýöne düzelýän zat ýok. Ay gün geçip dur. Näçe gedek ýokary ýol başçylara ýüzlenler, arda ýadyp gördüler. Hiç ýyly şonu oňaryp bilen oklar. Jaýa, mellege, mätäç hojalyklar köpmi şäherçede? Ken, jaýa da mätäç adam ken, mellege de mätäç adamlar ken. Bir öýde 3 gelini, 2 gelini bolup oturanlar ken, mätäç bolup oturanlar. İş ýagdaýyna da mätäçler ken. Hiç ýyl hojalygyna işlemän şeýlik kösenýän hojalyklar gatken. Şoňa da teretseler. Mellek yer paýlasa o boljak. Jaý hiç ýyly ýetenok, halk kösenýär. 3den 1 bölegine suw baranok. O suwa teretseler. Odal hiç ýylyk suw ýok diýilýärdi. Şol kranlar çekilende näme üçin şäherçe dol çekilmedi? Şoň sebäplerini halk näme de görýär? Çekilende dol çekilli. Ýöne şoň 3den 1 bölegine suw baranok, çykanok. Näme ýagdaýdadygyny biz bilemdik şonu. Näsenen mysal üçin özüňiz şutaýda nähili kynçylyk çekýäňiz şu jaý etmeçiliginiň ýa suw etmeçiliginiň öz maşgalaňyzda bir täsir eden ýer bolýarmy? Öz maşgalama jaý sorap, ken etrap hakimligine ken gatnadym. Iň soňunda netije bolmandan soň etrap hakimligine barsaň enhä bolýar diýe, owa sebede barsaň men çözüp bilemok diýe, hakimlige gidin diýe, hakimlige barsaň enhä çözer barýar diýe, ýöne barlýan zat ýok, hakyka mätäç biz şoňa. Habarçymyz Sultana Çylywanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny jemleýäris.